Ýedilenji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Bu jelese mowzugymyz-da şol geçenki jelese bidgatyň dördülenji jelesi, jelesesi. Inşallah, şu gije şo ugurda ahyrky jelesämiz bolar. Geçenki jeleselerde bidgat lugatda näme bolýar? Şerigatda bidgat diýip nämä diýilýär? Şerigat ugurda bidgat hesene diýen zat barmy ýa ýokmy? Bidgat hesene boljak bolsa haýsy düzgüne gelmeli? Bulaň hemmesini gürrüň geçdik. Indi bu gije ulamalar şu bidgat bir teleke zat-da. Bir wagt sünnet pygambaryň getiren ýoly, bir wagt bidgat adamlaň zahyren sogap diýip döreden ýoly pygambaryňka ters. Hom adamlar muny sogap bilýärler, pygambaryň şerigatyny üýtgeden adam bolýarlar, habarlary ýok ýöne. Bidgat şüje teleke zady. Dini jedid da ýani. Namazy jedid, ruzeýe jedid, hejaby jedid, rişe jedid. Jedid bir zat döretýär diniň adyna. Şije teleke zat. Ozam bu hatda internet, fezaý mejazi, sen ýöne kem instagrama girseň, 19 däne gürrüň ahunyň gürrüňi öňden çykýar. O biri bir zat diýipdir, bu biri bir zat diýipdir, bu biri bir zat diýipdir. TikToka girseň şeýle. YouTubea girseň şeýle. Her gaýsy bir zat diýýär. Garaçy musulman doganlarym bu näme diýil diýýär-de. Nagadar gürrüň kändi. Her gaýsy bir zat diýýär muny diýýär. Näme etmeli? Şu yhtilaflaryň içinde eger her bir adamda iki zat bolsa, hetmin Hudaý taala şoň haýygaty görkezýär. Bire edep gerek, birde telep gerek. Edep diýenleri bir bihormatçylyk bolmasyn adamda. Bütin pygambaryň donuna girip beren adamlar bolsa ahun molla hemmesiniň sylag hormatyny sakla. Salamaleýkum waleýkim salam. Edep saklamalyda. Şu adam bilen duşmançylygymyz ýok. Ýöne telep de gerek ýöne. Ýa Allah şuň o bir bir zat diýýär, bu bir bir zat diýýär, bu bir bir zat diýýär. Haýsy hakmyň? Şuňa telep isleg gerek. Şu isleg näme bilen bolýar? Doga bilen bolýar. Ýa Allah, menä garaç adam. Ahulyň-da sany kän eligli. Türkmenistanyň özünde ýetekli jamaat bular. Her gaýtda bir zat diýýär, Ýa Allah maňa haky kökez. Haka hidaýat et ýa Allah meni. Haky düşündir ýa Allah maňa. Eger adamda edep bilen telep bolsa hetmin hidaýat bolýar. Ebu Jehil ol Ebu Jehiliň. Ebu Jehilde edep ýokdy-da. Bilip dur nämäň nämeligini. Edebi saklana gümrah boldy. Emma Belal-i Habeşi gulam edebi-de bar, telebi-de bar. Allah Taala hidaýat etdi. Adamdan hidaýat bolmaklygy üçin ylym-da kän peýda. Ýöne äsl telep gerek. Isleg gerek. Şo taýdan bi gürrüňlerden perişan bolmaň. Aý, näme diýdi, her kim bir zat diýip dur. Hiç zat agajan, meň aýtýan gürrüňim şi, oňka-da gulak asýaňmy wah, oňka-da gulak asdyňmy? Sadaja otur-da doga et, Ýa Alla meni garaçy adam, maňa haky kökez ýa Alla, hak kim diý. Birde mezhebiňden sora. Her kim bir zat aýdanda, diýende ynanjak bolup durma. Ahun aga, maňa diý, Hanefi mezhepden ýazyp ber diý. Hemme zat belli bolar enşalla. Baraýyn indi esli mowzu ke şu bidgaty düşündirmeden üçin ulamalar ýene bir taksim edipdirler şu bidgaty. Bidgatun lid-din ma, bidgatun fid-din ma. Bidgat lugatda näme boldy? Täze zat dinde döretmeklik, täze zat dinden çürim döretmeklik. Iki gürrüňde. Täze zat dinde döretmeklik, täze zat dinden çürim döretmeklik. Parhy näme bolýar? Täze zat dinde döretmeklik, ýagny bir täze zat eken, aňyrdan gelnen diýanaty üýtgetýärler, diniň öz içinde bir zat döredýärler. Täze zat dinden çirim döretmeklik. Täze zatlar eken diniň ösmekliginden çirim döredipdirler. Telefon ýalak tamam. Ýa belengu mikrofon ýaly. Mysal öňňede dykgat ediň. Şu dinden çirim döretmeklik, dinde döretmeklik. Dinden çirim döretmeklik gowy zat. Emma diniň özünde täze zat döretmeklik teleke zat. Täze zatlardan täze zat diniň ösmekliginden çürim döredilse, ullanylsa beter gowy zat. Emma diniň özünde täze zat döretseň beter teleke zat. Mysal uraýyn özi. Bir adam pekitki on hektar ýeri bar. On däne-de ogly bar. Oňam ýer lap ýer diýseň ýerjan. Dörtburçluk on hektar ýer, töwereginde hurma bag ekili, tamam kanal çekipdirler, zehkeşi bolugly. Ýerlin ýerlin ýerinde ýaňky akyp duran, joşup duran marahym ýaňky bar näme diýýär türkmençilikde? Guýusy bar, burawy bar, hawa, çeşmesi bar. Hemme zady tekmiljek. Indi şu on hektar ýer kamyl awadan ýerde kemçilik ýok indi. Arassa ýer beter. Her ýylda-da palança arpa, bugdaý näme ekseň berip dur. Indi dädesi ölýär barakda. Galýar näçe oglan? On oglan. On oglan dil birikdirýärler, näme diýilýärler? Ýeri bileje ekeýliň diýýärler. Bolýar. Osam ştada şu ondan bäş nefer, dykgat ediň ode, mom ştady. Ondan bäş nefer gelip ýeriň ýabyny üýtgetse, ýeriň burawyny üýtgetse, ýeriň zehkeşini üýtgetse, ýeriň pelini üýtgetse, ol elli näme ýer hiç bir kemçilik ýok anda. Galan adamlar näme diýer şoňa? Kellesi dogry däl, bu elli näme sazym ýeri üýtgetip dur diýer-de. Ýer mesaňa hemme zady gurluşygy mühendislik taýdan hemme zat elli nämeçilik. Hiç bir kemçilik ýok. Bäş ogluň, on ogluň bäşisi akylsyzlyk edip, şu ýeri üýtgetmände dursa, suwundan, pelinden, ýabyndan, suwarmasyndan, ýene bir zadyndan, hiç bir adam şoňa akyl diýmez. Emma bular näme etýärler? Ýer şu on hektar ýer, ýerden gawy mähsul almadan çürim, gawy peýda görmeden çürim näme etýärler? Täze kombaýn. Täze sem, täze bezirpaş. Täze suw bermeklik ýoly, täze otarmaklyk ýoly, täze ekmeklik ýollary jedit diýip adam peýdalansa, hiç kim şolara tedeke diýmeýär. Düşünip bilýärmi aýtýanlar? Indi ene şu mesal özi, mesal şu. Şu on hektar ýeri mesal goýulda, namaz şu on hektar ýer hamana. Namaz. Gelip bir adam şu namazy üýtgetse, Dogry däde. Iki alkym okymaly etse. Üç ruku etmeli etse. Iki tarap Allahu Ekber diýmeli diýse. Iki tarap teşehhüd okymaly diýse. Näme etdiň? O ýeri üýtgetdi ha, ýeri. Arassaja on hektar ýeri üýtgetdi. Emma bu näme boldy? O bid'atun fid din. Dinde täze zat döretdi şu adam. Namaz din-da. Şu on hektar din diýsek, şu on hektar dinde namaz bar, araza bar, zikr bar, telawat bar. Şu diýanatdan sadaka bermek bar. Şolary üýtgetmeli-dä. Äýni şu Hudaý bilen pygamberiň aýtşy ýalyjyk etmeli. Emma şu zatda dogry eden akly hamana namaz dogry okymaýarlar adamlar. Jedit ýoldan peýdalanýar. Adamlar namaza gelsin. Kagyz paýlaýar. Belengüden gürrüň berýär. Internetden gürrüň berýär. Deň urýaň. Gapysyna barýaň. We-de bula diýanaty ösdürmek üçin täze ýolda. Diýanaty üýtgetmedik-ha, namazy üýtgedemzak. Namaz kuwwatlansyn diýip, täze ýoldan peýdalandyk. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Hamana şo on hektar ýer din boldy-da. Hamana şoň biri näme? Şoň içinde namaz jynaza bar hamana. Jynaza namaz bar. Jynaza namaz din indi. Diniň bir hökmi. Şu jynaza namazy adamda jynaza namazy üýtgetsek indi gelip. E ýeri üýtgeden adam bolýaňda. Hamana jynaza namazy üýtgetmek näme şo türkmen jynaza namazy üýtgetipdirler. Jynaza namazyny soram salam berdi bir elini galdyryp doga etýärler, bir teberek okydyn. Ony doga etýärler. Pygamber aleyhisselam adam gömüpdir, gyzyny gömüpdir, zenanyny gömüpdir, jynaza namaz okypdyr. Pygamberiň şu getiren diýansyna barmy? Allah bilen kasam eger bar bolsa. Ýok. Pygamberiň jynaza namazyny üýtgedip durlar. Bize bid'atun fid din şi. Täze zat iki dinini döredip durlar, teleke zat. Emma hä adyna jynaza namazy gelmeýärlermi? Jynaza namaza baran aklamy, jynaza namaz bilen aklamy sen jedit ýollardan ullanýaň zaten mobaýl diýýäň, ýazgy diýýäň, bozgy diýýäň, belengu diýýäň, üýşmeleň goýýaň. Adamlar jynaza gelsinler, jynazany öwrensinler. Bu gawy zat, awalky teleke zat. Ýa hamana şu wagt ölä sadaka bermeklik şu on hektaryň içinde ki dinlilik adyna ölä sadaka bermek-de bar. Ölä sadaka bermegiň tertibi şu on hektar ýeriň içinde diniň içinde bellije gürrüň. Şony üýtgetmeli. Şony üýtgetmeli. Emma şu biziň aramyzda üýtgewli-la. Üýtgewli aýy, gyrky, ýüzi, ýyly. Şu on hektar ýer ike şo din bolsun, şonda asyl ýok zatçy. Näme edipdirler? Sadaka bermek bar zat, üýtgedipdirler. Sadaka bermegiň tertibini üýtgedipdirler. Namazyň tertibini üýtgetseň dogry däl dälmi? Sadakanyň-da tertibini üýtgetseň dogry. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Gürrüň şuňda, türkmeni düşünmeli millet elhamdülillah. Biz ahun mollaň düşündirmesinde gürrüň, mollahan gürrüň şular. E şoňa meňzeş fark etmeýär. Sen gidiber da şindi. Tagamdan soňra doga etmeklik şu on hektar ýeriň içinde şo-da bir amal diniň içinde tagamdan soňra doga etmeklik bir pygamberiň amaly şol. Indi pygamberiň gelen şol pygamber sen tagam iýipdir, doga edipdir, eý tertip bar. Eden dogasyna çenlem belli. Elini galdyran galdyrmadygyna çenli belli da sen gelip pygamberiň dogasyny üýtgetseň başga bir zat okaýsaň hamana ýaňky tagamdan soňra oturyp bararsyň alkam okaýsaň. Pygamberiň sen eden dogasyny üýtgetdiň ki. Men alkam okydym, okydan oky. Pygamberiň dogasyny üýtgetdiň yani. Tagamdan soňra kulhuwalla okydyň. Tagamdan soňra Kuran okydyň. Pygamberiň eden işi däl bi. Pygamber Hudaýam tagam iýipdir, şükür edipdir. Elhamdülillah, ellezî et'amena we sekana we je'alenel muslimin diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýtýanlar? Emma bir adam bardy, tagamyň dogasyny adamlar bilenok. Hawa, öwrenmäpdirler. Kagyz ýazýar. Internetiň üstünden. Ýene bir zadyň üstünden. Adamlar öwrenmeden üçin täze ýollardan peýdalanýar-da. Munda irat ýok. Emma şu pygamberiň öwreden dogasyny üýtgetmeli. Düşündirip bilýärmi aýtýanlar? O küllen şi başdan ýagşy gürrüň. Bid'atun fiddin täze ýol diýanaty üýtgetmeklige barsa haramdyr. Täze zatlardan diýanaty ösdürmeden çem ullanylsa, bu bir gowy zat. Oňam näme diýýär ine, mowlut meger onda diýýär bedgat litdin bolýar diýýär, bedgat mowlut-da diýýär, gurupdyr-da diýýär, dini ösdürmeden çürim diýýär-de. Şeýlemi hawa? Hop. Sen şuny nirden aýtýaň? Hanefi mezhebiň haýsy kitabynda bar, mowluthany şyparym bir diýany ösdürmeden çürim diýip bir ýol diýip. Hawa-da, Pygamber sallallahu öz şu on hektar ýer din boldy-da indi. On hektar din boldy-da. Hop şu on hektaryň içinde pygamberiň bolan güni barmy ýa ýokmy? Ölen güni barmy ýa ýokmy? Hop pygamber sallallahu şu on hektar ýeriň içindeki din bolsun, ölen günüm diýip adamlary üşertdirmi? Öljek günüm diýip ýa bolan günüm diýip toý tutuň diýipdirmi? Kim tutupdyr? Sahaba şeý diýipdirmi? On hektaryň içinde o ýok. Tabeýin edipdirmi? Ýok. Ta 700 ýyla çenli asyl ähli sünnetde şeýle bir zat ýok. Kim döredipdir? Bir pasyk patyşaň biri dogrulapdyr şony. Pygamber men gawurýan kişi diýip. Öte-de täze ýol ike dinden çürim boljak bolsa, o çi bärdäki peýdalanmaly zatlardan peýdalanmaly. O getirilen on hektar ýer eken din bolsa ony üýtgetmeli-dä, şu başda şuny üýtgedip kesip ýaly. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýene Hanefi mezhebiň ulamalary Eý pygamberiň bolan güni diýip üýşjek bolsaň üýşäň diýipdirler-dä. O üýşjek bolsaň üýşäsinde bula kitapça dograpdyrlar Murut hany diýip. Oň öz içinde bar ahym nagadar pygambere ehanat bar. Ýa Muhammet diýip gelýärler pygamberimize. Pygamberimiz ýa Muhammet diýmäge gülen haramzat-da. Onsoň pygamber ruhy diýip turmalar-da bar. Ýalandan hadyslar bejeripdirler bilýäňmi? Ýalandan hadys bejeripdirler pygamber hamana. Mowlud okysaň beýle bolýar, mowlud okasaň şeýle bolýar. Nagt ýalandan kepler aýtdylar. Biz onda hiç wagtda bedatun liddin, täze ýol dinden çürim däl, siz dini dindäki ýok zady getirip muňa din diýip ýörsiňiz bilýäňmi? Ýa hamana munda aýdyp halas edeýin, gürrüň tökedeýin. Şerigatyň bir buýran zatlary bar, et diýipdir-da, tertip ýok ýöne. Hamana Hudaý Taala ylym oky diýipdir bize, şerigat. Nädip okymaly? Hüjrede oky, metjitde oky, mekdepde oky, her bir makada okaýar. Şerigat bize teblig et diýipdir-da. Jemaat teblig döräpdir, dinden çürim şo. Şon şerigat bize teblig et diýipdir. Näpün teblig etmeli? Hiç tertip ýok. Näpün teblig etseň edamany. Internetiň üstüne bolmasyn, Belengulem bolsun, üç gün, 40 gün, dörder bilen hemme bernama adamda diýaneti öwrenmeden çüri. Şimdi bilýän, şerigat bize ylym oky diýipdir, hüjre salmaklyk dinden çüri. Ýa başa ahunçylyk çelese barda, dinden çürim da, teleke zat däl. Şon ony hiç kim ony sogap diýip edenak, şerigat diýip edenak, şerigatdan şem peýda edip. Onam şu gürrüň şarşan ýygnaýly, Allah da towfik bersin. Owal ahyr doga etmeklik gaty bir muhim zat hakykatlara ýetmeli üçin inşallah indiki jelseden beýläk Magtym şahyr rahmetullahi aleýhiň haýdan gürrüňini öz şol gideýji bolma diýen şygryndaky inşallah yzarlap gideris. O näme? Ota-da aýtdy-da, näme diýdi? Çagyrylan ýeriňe bar otur-da turma, çagyrylmadyk ýeriňe barma görünme, utanmaz adam dek süýrenip ýörme, buýurmagan işi edeýji bolma diýen şu şu bedgat şoň şu. Buýurmadyk işleri şoň sogap diýip edip geldi. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.